Türkmen raýatlarynyň 50 goloýy Türkiýeden Türkmenistana deport edildi. Olara galp resmi namalar esasında Türkiýede ýaşamagy ygtyýarnama almakda aýplama bildirildi. Bu ýagdaýlar barada Türk medeniýet serişdeleri habar berýärler. Isparta şäherinde 5-8 ýanwar aralygynda Vilayet Migrasiýa Müdürligi tarapyndan geçirilen gözleglerde galp resmi namalary taýýarlap ýaşamak üçin ruhsatnama alan adamlara karşı iş alınıp baryldy diýilip haberler Nokot.com neşriniň 8 ýanwarda çap eden habarynda bellenilýär. Maglumata görä bu adamlar ulanylmaýan ýa-da taşlanan jaýlary kärendesine alýandygy barada galp şertnama taýýarlapdyrlar. Olar bu şertnamany Vilayet Migrasiýa Müdürligine tawşyryp ýurtda ýaşamagy ygtyýarnama alypdyrlar. Geçirilen deriňewlerde 2 türk, 2 özbek we 46 türkmen raýaty jemi 50 adam şahsy resmi namalary galplaşdyrmakda aýplandy. Galp resmi namalar esasyna ýaşamak üçin ruhsatnamalan daşary ýurt raýatlarynyň ýaşamak üçin ruhsatnamalary ýatyryldy we olar ýurtdan deportasiýa edildi. Diýilip Türk neşrinde bellenilýär. Azatlyň bu waka barada Türkmenistanyň Ankaradaky elçixanasyndan telefon arkaly kommentari almak synançyklary oňy netije bermedi. Türkiýe türkmen raýatlarynyň zähmet migrasiýasy we okuw üçin saýlap alýan esasy ýurtlarynyň başynda gelýär. Ýöne türkmen migrantlary Türkiýanyň 2022-nji ýylyň sentýabrynda Aşgabatyň talaby esasında bu ýurda barýan türkmenistanlylar üçin wiza düzgünlüğini girdimeginiň ideýany özleriniň bu ýurtda kanuny esasda ýaşamak mümkinçiliginiň kynlaşandygyny habar berip gelýärler. Geçen ýylyň ilkinji aýynda Türkiýedäki türkmen raýatlary bu ýurtda galmak üçin zerur resmi namalary taýýarlamakda täze kynçylyklar bilen ýüzbeýiz boldular. Ýaşaýyş ruhsaty üçin talap edilýän kagyzlaryň sanawyna olaryň resmi hasaba duran jaýlarynda ýaşaýandygyny subut etýän resmi namalar, hojalyk hyzmatlary üçin tölegleri töleýändir hakynda kwitansiýalar goşuldy. Bu talap türkmenistanlylaryň ençemesiniň ýaşaýyş ruhsatyny almak işini kynlaşdyrdy. Türkmenistanlylaryň köpüsiniň pasportynyň möhletiniň gutarandygy sebäpli resmi namalarynyň düzü bolmazlygy, hasaba alynan jaýynda ýaşamazlygy sebäp boldy. Koronavirus pandemiýasy türkmen raýatlarynyň Türkiýede kanun esasında galmagyny kynlaşdyrdy. Olaryň köpüsi watanyna baryp gaýtmak, resmi namalaryny sazlamak, pasportlarynyň möhletini uzaltmak mümkinçiliginden mahrum bolup Türkiýede bir kanun ýagdaýda galmaly bolupdy. Pandemiýadan soň köp adam pasportyny täzelemek üçin Türkmenistana gitmäge gorkdy. Sebäbi giden adamlaryň köpüsine deport goýulyp olaryň ýurtdan çykmagyna ruhsat berilmedi. Diýip Türkiýede ýaşaýan türkmen migranty Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Türk häkimetleri geçen ýylyň Tomuz paslynyň başyndan ýurtda bir kanun ýaşaýan we işleýän daşary ýurtlara garşy görüşini hasta güýçlendirdiler. Polisiýa köpçülikleýän ýerlere, şol sanda köçelere, jemgyýetçilik transportlaryna, sowda merkezlerine, idara kärhanalara we zawodlar, fabriklere reýt gurnody. Reýtleriň dowamında onlarça müň bir kanun migrantyň tutsak edilip deport edilendigi ma'lum edildi. Aşgabatyň aeroportundaky çeşmelerimiz türkmen häkimetleriniň awgust we sentýabr aýlarynyň dowamında Türkiýeden deport bolan müňlerçe raýatyny ýurda getirendigini aýtdylar. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri Türkiýedäki türkmenistanlylaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, şeýle-de olar barada türk medeniýetinde peýda bolýan habarlar hakynda hiç ýyly mesele gozamaýarlar. Türkiýanyň Migrasiýa Edarasynyň 31-nji dekabrda täzelenen sanlaryna görä, häzirki wagtda Türkiýede 204.841 türkmen raýaty kanuny esasda ýaşaýar. Ýöne hukuk goraýjy toparlar we türkmenistanly synçylar Türkiýedäki türkmenleriň hakyky sanynyň resmi görkezijiden ençeme esse köpdigini aýdýarlar.